Ilim ve bilimin adresi Alazim danışmanlıklar diňe dogry maglumat bermäne dowam etýär. Behriwan ýoldaşlarym, gaderlan dostlar, bize kän kommentary ýazýaňyz we sorag soraýaňyz. Soraglaryň birinde rabotçy viza etýäňiz ýöne rezultat görkezmeýäňiz ýa-da garşylama edip video goýmaýaňyz, diňe studentler garşylap goýýaňyz diýip bize kän soraýaňyz. Behriwan ýoldaşlarym, şol soragyňyza size şeýdip jogap berem. Biz rabotçy viza bilen etýäs, getirýäs, getirenden soň ynamly şekilde ştaýda goýarys suratyny. Viza bilen gelenden soň biz firma goşurýarys. Ýagny sizin garşylap size kömek etýän diňe firma bolýar. Biz diňe ynamly şekilde ortada durup sizin rabotçy vizaňyzyň onaylanmasyna kömekçi bolýarys we gelenden soň firma goşurýarys. Firmanyň özü size ynamly şekilde garşylap iş ýeriňizde oturdup galjak ýeri barlara galjak ýerini tanyşdyryp size işe başlamana mümkinçilik öwretýär. Egerde sizem gysga wagtyň içinde ynamly şekilde rabotçy viza bilen Türkiýe döwletinde işlemek, gelmek niýetiniz bar bolsa, onda näme? Ilim we bilimiň adresi Alazim danışmanlygynyň belenen nomerleri bilen habarlaşyp